Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündöligi. Berdimuhammedow işe girdilmeli wagty ýygy çeken owudun nepedäki benzin zawodyna işleriň barşy bilen tanışdy. 10-njy ýanwarda Türkmenistanyň prezidenti Ahal welaýatyna iş saparyny amala aşyryp, owudun nepede gurulýan tebii gazyň benzin öndürýän zawodyň gurulşynyň barşy bilen tanışdy. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habar agentligi habar berýär. Habarda aýdylmagyna görä bu kärhanany şu ýyl ulanmaga bermek göz öňünde tutulýar. Ýöne ilki başda muny geçen ýyl işe girdirmek meýilleşdirilipdi. Prezident saparyň dowamyny energiýa puwdowynyň resmiýetleri bilen gysgaça maslahat geçirdi. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ýurdun energiýa puwdowyna gödäwçilik edýän orunmasary Murat Geldimeredow alınıp barlayan işler barada hasabat bilen çykyş edipdir. Vice-premier tebii gazyň benzin öndürýän bu zawodyň gurulşy gurnama işleriň dogly tamamlananyny aýtdy. Ol zawodyň synagy işlerini başlamak üçin prezidentden ak pata haýyş etdi. TDH bu zawodyň Türkmenistanyň Türkmengaz, Ýaponiýanyň Kawasaki Heavy Industries Limited we Türkiýanyň Renesans Endüstri Tesisleri İnşaat Sanayi we Ticaret Anonim Şirketi kompaniýalarynyň gatnaşmagyna birlikde gurulýanlygyny habar berýär. Bu zawody tebii gazyň A92 markaly benzin, dizel ýanygyjy we suwuklandyrylan gaz öndüriler. Taslamanyň bahasy 1 milliard 700 milyon dollar bolup, onu Ýaponiýanyň Halkara Hyzmatdaşlyk Banky maliýeleşdirýär. 2014-nji ýylyň awgust aýynda bu zawodyň düýbi tutuldy. Onuň düýbini tutmak dawrasyna Gurbanuly Berdimuhammedowyň özi gatnaşypdy. Aradan 2 ýyl geçenden soň 2016-njy ýylyň awgustyny Günnogor Günwatar magistral gaz geçirjisiniň 304-nji kilometrini owudun nepede gurulýan zawod üçin turbolar çekmek işi başlany diýip Türkmenistanyň neft gaz toplumynyň elektron gazeti habar berdi. Berdimuhammedow bu kärhananyň gurulşy bilen 2017-nji ýylyň 30-njy ýanwaryna da tanışypdy. Şonu döwlet medeniýeti bu zawodyň 2018-nji ýylda ulanylmagy beriljekdigini habar beripdi. Şondan 1 ýyl geçen soň 2018-nji ýylyň 15-nji maýyna we 4-nji sentýabryna Türkmen prezidenti owudun nepede gurulýan bu zawodda alınıp barlayan işler bilen ýylyna 2 gedek dikuçorly tanışdy. TDH bu senagat kärhanasynyň 2019-njy ýylda işe girdiljekdigini aýdýar. Onuň 800-den gowrak adam iş orunlary bilen üpçün etjekdigini unutaýar. Bu kärhananyň işe girdilmeli wagtynyň näme sebäpden ýygy süýsürilenligi nämälimligine galýar. Ýöne mundan ozal Azatlyk Radiosu Türkmenistanyň döwleti degişli we hususy kompaniýalaryň daşary ýurtly partnerlerine bergilerini töläp bilmeýänlikleri barada maglumat çap edipdi. Kiprli IC Intercomplex Limited kompaniýasynyň hukuk wekili hökmüne çykyş edýän CIS Debt Recovery Solutions adly şirketiň resmiýeti Taras Kopi 2018-nji ýylyň noýabr aýyna azatlygy beren maglumatyny özleriniň Türkmenistanyň Türkmenneft döwlet konserninden 5 ýyl bäri 8 milyon dollarlyk algylaryny almaga netijesiz finansiýanlyklaryny gurrun beripdi. Türkmenistanyň gurulşyk firmalaryna zähmet çeken onlarça türkeli gurulşykçylar özleriniň 2 ýyl bäri türkmen firmalaryndan jemi 800 000 dollar töweregi zähmet haklaryny alyp bilmeýänliklerini aýdyp geçen ýylyň sentýabr aýynda Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynyň öňüne piket geçirmäge finansdy. 2018-nji ýylyň soňky çäýreginde Germaniýanyň Union Matex we Türkiýanyň Seçe inşaat kompaniýalary Bütün Dünýä Bankynyň binýadyna investisiýa dawalaryny seredýän halkara merkezine algy beriň meselesi boýunça Türkmenistany şikayet etdi. Owudun nepede tebii gazyň benzin öndürýän zawod üçin Abaşanyň, Beýik Britaniýanyň, Fransiýanyň, Gollandiýanyň, Şwesiýanyň, Ýaponiýanyň, Koreýanyň, Hindistanyň we beýlekleriň kompaniýalarynyň döwrewap enjamlary satyn alyny diýip TDH ýazýar. Türkmen prezidenti işe girdilmeli wagty ýygy süýsürilen owudun nepedäki täze benzin zawodda A95 markaly benzin öndürmegiň mümkinçiliklerini de seredilmegini tapşyrypdyr. Ýa-da geçen ýylyň noýabryna Türkmenistanyň prezidenti garlyk dağmagdan baýlaşdyrjy toplumyň netijesiz işi bilen baglylykda Belarusyň Belgarchimprom kompaniýasyny hem halkara arbitraj suwdyna bermek barada vice-premier Kerim Durdumuradowa tapşyryk beripdi. Durdumuradow 14-nji dekabrda düýpli kemçilikler sebäpli wezipesinden boşadyldy.